Ebu Hafs Haddad bir qiyda aşık bolupdyr. Deslap Hudaýa muhabbeti şoň üstünden başlaýar. Bir qiyda aşyk bolupdyr. Ey her ýollan barypdyr bolmandyr. Ahyrda aýdypdyrlar Neýşaburda bir däne porxanma. Şoň ýanyna barsaň sen maksadyňa ýetersiň diýipdirler. Şoňa da barypdyr da razy bolakadany. Bir porxanyň ýanyna barakadan oturypdyr. Derdini aýdypdyr. Ol porxan aýdypdyr, men seň işiňi ýola salar, ýöne sen men bilen hemkary etmeli bolýan. Onda näme deýin? 40 güllep dähret kılmarsyň diýipdir. 40 güllep namaz okuýmarsyň diýipdir. 40 güllep bir däne ýagşylyk etmersiň diýipdir. Tamam günäň içinde bolsun. Bir ýagşylyk senden tapylmasyn, ondan soňra telesmeder diýipdir. Ýanky, telesmeder ondan soňra diýip. Şoňa razy bolakadan gaýtýar. 40 güllep ne namaz, ne dähret, ne bir ýagşylyk 40 güllep şu nejasatyň içinde gezipdirdi. Hay 40-njy güni doldurakadany ol porxana garşyn barýan Hazreti Ebu Hafs. Barýan wagtynda ýolda bir däne daş ýatan bolmaly. Eňilip de almanlar aýagy bilen ay halka eziýet bolmasyn ýakadan çewk göberipdir. Bir ýagşylyk etdi ha. Barýan ýolunda bir daş ýatan bolmaly. Şu halka eziýet bolmasyn ýakadan aýagy bilen çewk göberipdir. Porxanyň ýanyna barypdyr, oturýa. Ay şeýle çörňeşýän bolmandyr. Ahyrda sorapdyr. Hey şu 40 güniň içinde sen men diýelim etdiňmi? Bir ýagşylyk eden nädirsiň ha diýipdir. Ay yo men eden işim ýok diýipdir o. Men hiç de edemek. Ay dähret kılan nädirsiň ha? Ýok, dähret kılmadım. Bir gaw fikret näme eden işiň ma? Ay ýolda gelýäkem yüreğimden ýöne fakat bir aýşym halka eziýet bolmasyn näkadan bir daşa çewdim diýipdir. Hey adam sen men ýanymda näme işiň ma diýipdir. Sen 40 güllep ol Allah'ın fermanyny tabah edip gezdin, emma ol Allah sen birçi däne ýagşylygyny tabah etmendir. Men gafymda näme işiň ma? Git ol Allah'ın gafsyna diýipdir. Git ol Allah'ın gafsyna diýakadan oň öz porxanyň özde tawba edip Hazreti Ebu Hafs Haddad da şondan tawba edakadan Hudaýa aşyklyň biri bolupdyr. Birçi däne ýagşylyk Hudaý Taala tabah etmeýe. Birçi däne ýagşylyk Allah tabah etmeýe.